Salam ähmada onlar. Giçersi, edi dilleşler. Aşamdan hayırlı bolsun. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Gynansak da bilşiňe diýäli, eýem bir hepde golaý wagtdan bäri Putin goşunlary bilen Ukraina hüjüm edip gidip otýar. We Ukrainada ýagdaýam barha erwetleşýär, barha agyrlaşýar. Inni Türkmenim kanalynyň redaksiýasyna köp sanly maglumat gelip gowşýar, haýyş gelip gowşýar. Muňdaşyndan nälelik bildirýän we meselem şular ýaly Ukrainada sany tajagy bilinmeýän türkmenistanyň watandaşlary bar. Şolaryň ukbaly bilen baglanşykly bir şolara ýol görkezýärler, şolara bir duýgudaşlyk bildirýärler. Gepleşik edersiňiz diýip garaşdyk bolýan. Siz hiç zat etmediňiz, başga ýerlerde gurrunlar edilýär. Ýöne ol edilýän gurrunlar göňe jaý däl. Hawa umumy gurrun ýaly ýa-da hiç ýyly bir otaýdan biz peýdalanyp bilemzok diýip şolar ýaly ýa-derli ýagdaýda habarlaşýan, öz duýgularyny bildirýän, paýlaşýan watandaşlarymyz bar. Ýöne iň esasy şu günkü şu garaşylmadyk ýagdaýdaky göni ýaýlymy etmegimize sebäp bolan Ukraina Harkow we Kiýew şäherlerine ýerdeminne kaçyp atalgada oturan Türkmenistanyň ýadan aýdan ýiberen zatlar boldy. Şoň üçin şu günkü temamyz Mehriban doganlar Ukrainadaky türkmenleri halas etmek. Ukrainadaky türkmenleri nädip halas etdiler? Ukrainadaky türkmenler nähili ýagdaýda? Şolara nädip kömek edip bolar? Şolaň derdine nädip derman tapyp bolar? Şu günkü biziň göni ýaýlymyzyň esasy, şu günkü temasy, maksady. Indi bärde şeýle bir zat bar. Umuman Ukrainada näme bolupdyr? Türkmenistanyň watandaşlara nähili kynçylyk töredi? Bilşiňiz ýaly mundan bir hepde ýakyn. Öň ýalňyş meýan bolsam 6-njy güni bolmaly şu gün. Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Putin putlerem diýerler. Ýöne ol aslynda bilemok her kimiň garaýşy. Çözdi Ukraina. Ukraina näme üçin çözdi? Putiniň goşunlary bilşiňiz ýaly her hili garaýş öňe sürilýär. Ol garaýşlaryň içinde iň täsini üns çekişisi şu, bilşiňiz ýaly Russiýa Federasiýasynyň içinde üýtgeşiklik ediljek boldy. Navalny diýilen bir adamyň üstü bilen, ýene bir topar adamlaryň üstü bilen, ýöne iň soňky synaşyk Navalnyň üstü bilen synaşyk rejim üýtgediljek boldy Russiýada. Ýöne bu başa barmady. Indi adaty şekilde Russiýa Federasiýasyny bu medeni dünýäň içine goşmak mümkin. Bu diktatorlyk rejiminde onda da KGB tarapyndan NKVD-den mirasyny dowam etdirýän mentalitetdäki adamlar tarapyndan mümkin Russiýa medeni dünýä goşulmagy, Russiýada doly adalatyň, ösen bir jemgyýetiň döredilmegi. Şoň üçin bular başga ýoly saýlap alarlar. Ol saýlap alynan ýollarym edilädirki ýol ýaly görünýär. Ýagny Ukrainanyň bilen Ukrainany Russiýa dozak hökümine ulanyp Ukrainanyň bilen Russiýany
medeni dünýä goşmak, demokratiýalaşdyrmak, Russiýada adalat ýoly goýmak. Bilşiňiz ýaly Orslardan bire geçen bir gaty Nejis enlik we olam korrupsiýa, para peşkeş, düzgün. Para peşkeş aslında müňürgiýe bolsun, erteklerden, rowaýatlardan, destanlardan mysal alanda öňler nemede ýok, Günnowurda. Günnowurda da bar. Ýöne Günnowurdaky para peşkeş gylyk häsiýeti Orslanky ýaly aýlanaşdy. Orslar häzir şu hökümetiň başynda oturanlar köýen ara baýaly edil Türkmenistandaky diktatorluk hökümeti näme diýen bolsa olaram şolar ýaly öz halkyny we döwletini aýarlygyna talaýar. Inni ýokary wezifelerdäki adamlar Russiýadaky yüzlerçe milliard dollary, trilliona barýanlar olar ýaly. Sebäbi köpüsi hasaba alınmady. Bulan ummasyz baýlygy bar we bu baýlyklaryna bular häzir kejeşýän ýurtlar bar, günwatar ýurtlary. Şolara çykaryp şo taýda saklaýarlar. Näme üçin? Eger öz ýurduny göwni etýän bolsa, öz ýurduny hiç zatdan gorkmaýan bolsa, bu owurlan talan pullaryny, malyny, emlegini, baýlygyny näme üçin öz ýurduny saklanokda? Başka ýurtlarda, türlü ýurtlarda bölek edip saklaýar. Onun bölek edip saklaýar, bir ýerde bütün edip saklanok. Inni häzir Ukraina hüjüm edenden soň hem syýasatçylaryň, hem oligarklaryň zatlaryň hemmesiniň baýlygyna, radyna, hereketine, şolaryň finans hereketine, ykdysady hereketine çäklendirilmek girildi. Bu çäklendirmeň Russiýada zyany bar, birinji derejede. Şolar bilen bile biznes edenlere, edip görenlere de şoň zyany bar. Ýöne iň soňunda şu dawalardan iň köp bitkini kim çekýär? Ýönekäy halk çekýär. Indi bärde ediljek bolýanda Putini edip arlap gowy gyjyndyryp, gaharyny getirip batgan duzuň içine çekmek. We Putin ýalňyşdy. Putin Ukraina girdi. Ukrainada aslında Putin'in aýdylşyna görä Putin'in özü götegeregindäki adamlar, umumyň şu urşy başladan adamlar dürli sosial medialarda urş bilen baglanşykly gurrunlary alyp baranlar üçin şo taýda hemmeti gyzarlanyp şo taýda edilen hemme gurrunlar Günwataryň gizlin anto gurluklar tarapyndan alınýar we saklanýar. We şol esasda Günwatar we Ukraina taýýarlyk görýär. Ukraina aslında bu söwürşe taýýarlykly. Ruslardan has taýýarlykly. Orslar taýýarlyk gördüýäni Ukrainalılar Orslardan has taýýarlykly. Şoňam sebäbi näme? Bu uruş 5 günde bitmelidi. 5 günde gutarmalydy. Orslar Ukrainany 5 günde ele geçirmelidi. Hatta Kiýewa barmak 2 günni. Halk sen Ors goşunyny salsaň Ukraina güllesler bilen garşalýar. Seni gahrman ıglal edýärler. Şu öýü köýsün reyting nemesi bar. Aladasy reyting bir suwdasy reyting nemesi bar. Süýgüsi. Biziňkileň YouTube reyting süýgüsi ýaly Putin'ne de we Putin töweregindäkilerde de reyting süýgüsi bar. Reyting diýip ölüp gatýarşylar. Reyting üçin şular bar. Bütün dünýäni ýadyr bombasy bilen, atom bombasy bilen partlatmakdan Amerika etmeýär. Şolaryň reytingi galda bolýar. Bu öz egolaryny kanaatlandyrsalar bolýar şolar. Bir näçe sekundda bolmaz. Bular adam däl. Adam emeň diýýär, adam däl bular. Adam bolan adam hiç wagt uruş turuzmaýar, hiç wagt uruşy gollamaýar, uruşyň tarapdary bolmaýar. Özüni şöhret para diýip dogry aýtdy. Nosoy gara ömrüň uzak bolsun. Etil şu şöhret para.
Şöhret üçin şular hemme zat edýär. Bura pul. Şular ýaly korrupsiýoner ýok dünýäde. Şular ýaly. Pul bolsa şular hemme zat edýär. Bura maýdyşy ýaly nusoý galan. Şu şöhret barat. Dogry aýdýar. Ne şoň üçin şöhret baratlyk üçin girdiler Ukraina. 5 günde bitmeli, uruş bitmedi 5 gün. 2 günde edilmeli kazanılmalı üstünlükler kazanılmadı. Russiýanyň Ors goşunlary Ukrainada batgaň içine çekilýär, batgalyň içine çekilýär. Şäher uruşlary başlady. Gaty aýlygan ştatlar bolar. Intek Ukrainada. Hakyky uruş başlamady. Hakyky güýjüni iki tarapam görkezanok. İki tarapam hakyky güýjüni görkezanok. Inni Türkmenistanlara gelelim. Türkmenistanyň watandaşlary, Türkmenistanyň watandaşlarynyň ogul ýanky şol Russiýadaky uruşun maslahatyny, gürrüňini, planyny, dürli programmalaryň üstü bilen öz aralaryna ýazyşyp maslahat edişýän Ors çinownikleri, generallary, harbaýlary, fiýata adamlarynyň arasyndaky gürrüňleri gün bataryň antogurluklar aldylar. Hem özler taýýarlandylar, hem Ukrainany taýýarladylar. Hem Ukrainadaky watandaşlaryny, diplomatlaryny, işgärlerini, hemme zatlaryny çekdiler. Sebäbi bular gowulýar. Bular bir işiň soňunyň näme ýazjagyny gowulýar. Bul işiň soňu näme bolmaly men size aýdaýyn. Putiniň häkimeti gitmeli. Russiýa äpet bir ýurt. Şol hökman inni Ýewropa Birleşiginiň agdaty bolmasa da Ýewropa Birleşigi bilen saatlaşykly, medeni, ösün, demokratik, adalatly döwletler bilen saatlaşykly bir döwlet bolmaly. Şol saatlaşyk Putin ýallar bilen mümkin näl. NKVD-den mirasyny dowam etdirýän, Staliniň mirasyny dowam etdirýän mentalitetdäki adamlar bilen mümkin däl. Şoň üçin her zat edip gördüler Putini hiç edip aýryban bilmediler, täzir etmedi bilmediler. Iň soňunda şeýle bir ýol seçildi. Ukraina iým hökümini çeňere balyp tutmak üçin zatdakyň edil şolary ýalaky edilli diýilen garaýyş bar. Inni häzir bolup geçýän ýagdaýlara seretseňiz hem hakykatdan hem Orson goşuny Putin çykgynsyz ýagdaýa gidip barýar. Nämedir däldireýär Putin. Putin ýaly adamlar NKVD-den miras düşerleri KGB-den ýetişdiren ıntapsyz, imansyz wagşy adamlary şöhret baraz. Nosoy galan aýdyş ýaly. Şöhret barazlyk üçin nimme zat etmekden gaýtmaýan adamlar. Gördü wagty tagty häkimeti elinden gidip barýar. Knopka da basyp bilýär. Gürrüňsiz. Batsa ondan gutordy. Özüniň işini görýär. Dünýäň işini görýär. Olar üçin hiç tapmadan. Şoň üçin bu häzirki Ukrainadaky uruşyň soňy gaty aýlygaç ýagdaýa ýazyp barýar, ýazar. Putiniň töweregindäki, öz töweregindäki adamlar, Rossiýanyň öz içinden adamlar şu wagşa täsir etmeseler Putiniň işi gaýdýar. Dünýäň işi gaýdýar. Russiýaňa şeýle de işi gaýdýar. Sebäbi gaty köp sanksiýalar, çäklendirmeler girdildi. Bu çäklendirmeleň iň erbet täsir etjek zada halk. Halk aç galyberdi. Halk pulsuz galyberdi. Ors halky beýlik halklary meňden tarihte gördüňiz bolşewikleri. Rewolýusiýany gördüňiz. Ýene şolar ýaly rewolýusiýa gaýtalanýar. Gürrüňsiz gaýtalanýar. Iki uçsuz gaýtalanýar. O sen ýadyraňa da seredenok, atom bombaňa da seredenok,
Sen KGB'liğine, MGB'liğine de tereden ok tekizleýärler. Şo derejä getirip Russiýany ütgetjek bolýarlar. Häzirki Ukraina bilen baglanşykly hadisaň aňyr başynda ýatan düýp sebäbi şu bolup bolar şu bolup biler diýip öňe sürilýär. Inni ýankaýdyşym ýaly öňünden türlü ýurtlaryň atuňgullukları Ukrainada näme boljagyny öňünden aňdylar, bildiler, watandaşlaryny taýýarladylar, öz ýurdunu taýýarladylar, ykdysady taýdan taýýarladylar, Ukrainanam taýýarladylar, hemme zada taýýarladylar. Hemme kişiň taýýarlygy Russiýankydan gowy. Russiýa sebäbi köp zady bilen ok. Olam näme? İçinde köp adamy pul bilen satyn alynlar Russiýa. Köp maglumaty köp zada aldylar. Gowy edibem ýalňyşdyrdylar. Pul berip, ýalan maglumat berip, zat edip gapana düşürdiler orslar. Inni bu Putin NKVD'den miras düşeri, KGB'ni öz ýeňilenni ýa ýeňiljegini göz etse, her zat etmekden gaýtmaz. Ýöne öte gurunnaky, Russiýanyň içindäki wyjdanly adamlar bir zat edip muň çäredin göräýmese, bu öz-özünden dogry ýoly saýlap alyp niýip sagyrmaýar hiç kimi. Indi bu zatlar bir tarapam. Türkmenistanyň watandaşlary Ukrainada çykkansa ýagdaýda galdy. Biz podwalla ýerdemine otyr näme etjegimizi bilemzok. Suw gutorp barýa gutorduk, köp berde gutordy. Ýmit isän zadyň ýok. Hawa yerli häkimetler zatlar oduk-buduk kömegi diýär ýöne gözgüni ýagdaý. Orçada bomba ubejişi. Şol bombalardan goranmak üçin gaçyp atalgylar bar. O gaçyp atalgylaram aslynda doly kadalara görä ýasalan gaçyp atalgylar däl. Metrolar ýa şoňa meňdeş ýerler otaylaram doly nemeden hupsuz däl ýa emme şertlere talap alaýyk edilen däl otay. Ýöne şonda da iňadyndan Erwedin gowsyn ýaly ýokdan gow diýen ýaly bir şert. Türkmenistanlar näme üçin çykkansyz ýagdaýda galdy Ukrainada. Türkmenistanyň watandaşlaryna bilişiňiz ýaly Türkmenistanyň häzirki diktatorlyk hökümeti taşarurtlardaky watandaşlaryna kömek etmezlik üçin ant diçen kasam eden ýaly. Ölsünde de çıkanok, diğersine de çıkanok. Ölsünde eýe çıkmayan elbette diğersine eýe çıkarmay. Onu mödüňiz bilýäňiz. Inni şu taýda ýene bir tezis, ýene bir garaýyş bar. Häzir Türkmenistanda hiç hili kanuny bir baş tutan ýok. Kanuny bir hökümet ýok. Kanuny bir rejim ýok. Öňe ýokdy. Öň badamy ýokdy. Ýöne häzir has betermon. Häzir wejerat boldy. Absurdy boldy häzir. Şoň üçin inni gözeňize getiriň. Şu ýanky Ukrainadaky uruşlar, şu uruş Ukrainanyň üstünden gözeňinde tutulýan planlar zatlar hemme zat başa barsa, iň soňunda Türkmenistanyň ýakasyndan tutulanyna, Türkmenistan ýerine, Türkmenistany eline tutup oturan häzirki jinayatkar diktatorlygyň ýalýaglary, özleri haram tokumu we ýalýaglar. Şeýle jogap berip bilýärler, hökümet ýokdy. Bu Günmataryň ösen döwletleriň adamlaryna bular ýalgat diýsen, şeýlemi diýýär. Bir sebäbi olaň mentalitetini, olaň wyjdanyna bular ýalaky bir neme ýok. Bir yalançylyk, absurd ýok. Olaň hiç hili logikasyna, kitabyna hiç sadyna ýok. Yalan sözlemek, kezzaplyk zat, olar düşünenok, Günmataryň adamlary. Düşünenok diýemde olarda ýok bolma, hiç hili ýok. Olaň zannyna bolmansoň, olar inanyp bilenok şoňa.
Olarda şular ýaly zatlara bir düşünmek ukuýy ýok ýaly bolup. Gaty kyn düşündirjek bolsam. Inni Türkmenistan diýmeli, Türkmenistany basyp alyp, talap, elinde saklap oturan bu haramzadalar, diktatorlyk rejimi watandaşlaryny taşlady Ukrainada. Oduň içine taşlady. Häzir hem geçdi. Sebäbi häzir Kiýew bilen Harkowyň daşyny gawajak bolýarlar. Edil Leningradyň daşyny gawaýçylary ýaly daşyny gawap hiç zady girip çykmady ýaly dip şey dip basyp aljak bolýarlar. Şey dip çökerjek, dargatjak bolýarlar. Hemme tarapdan bombalap atyp şey dip Kiýew bilen Harkowy aljak bolýarlar. Şoň üçin taýýarlyk görülýär häzir. Bu paraçylyk gepleşigi, osy, busy bilen hemmesi wagt kazanmak üçin. İki tarapam wagt kazanmak üçin şu wagt. Şular ýaly ädimjikler äden bolýarlar. Bu işin soňy elkençlik. Munam hemme kişi bilýär, muňa da taýýarlandylar. Russiýa taýýarlanmady ýöne. Russiýa köp zatdan, Orsdan köp zatdan habary ýokdy. Orslar çeňege düşdi, dodaga düşdi, gapana düşdi. Şoň üçin inni Kiýewde we Harkowda şol bomba ubежище diýilýän bombadan goranmak üçin, bombalardan, raketalardan goranmak üçin ýerde minni oturan, suwy iýmiti dady gutoran Türkmenistanyň watandaşlary näme etmeli? Öňkü efirimizde de aýtdyk. Efiriň başyna täzeden seretseňiz şo taýda maglumatlar bar. Bular öz aralaryna ispifek diýerler, 300 gowrak adamyň ispifegi jemlenen müňlerçe Türkmenistanyň içinden ýürek edip şu oduň ortasynda ajal burnuna gelen, şu taýda dur ajaly, jany şu taýda dur çykjak bol. Şonda da müňlerçe Türkmenistanyň arasyndan 300 gowrak Türkmenistanyny öz watandaşlarynyň ykbalyny Türkmenistandaky diktatorlyk hökümetini, halkara guramalara, dünýä jemgyýetine ýetirmek üçin jan edýär, alad edýär. Müňlerçe Türkmenistanyň arasyndan 300 gowrak Türkmenistanyny, Hudaýa şükür, ýene ölmänler. Türkmençilik bir adamçylyk, mertlik, batyrgaýlyk beýlekiler nerede? Bize ýygyderli ýagdaýda maglumat berip oturan Türkmenistanlılar var Ukraina'dan. Biz gynansak da hemme zady paýlaşyp bilemzok. Etika sebäpden bolsun, howpsuzlyk sebäpden, köp sebäpden. Şoň üçin mähreman doganlar häzir inni näme etmeli? Bizden soraýarlar. Näme maslahat berýäňiz diýip. Aslında Ukrainadaky Türkmenliň, Türkmenistanyň häzirki edýän zatlarynyň käbir zatlary dogry. Bular Türkmen Helsinki fonduny, adam hukuklaryny goraýan gurama ýüz tutdular. Şolaň üstü bilen eýen bilen habarlary beýleki adam hukuklaryny goraýan guramalara da ýetirildi. Ýöne bu ýetikden müň bilen çäklenmeli. Inni men dinleýän bolsaňyz, maňa tomaşa edýän bolsaňyz, elbetde biziň bilen habarlaşyp duran Ukrainadan watandaşlar seredip oturýar. Men sizden aýaşym. Hökman halkara guramalar Kiýewde nemeti bardyr. Wekilhanalary, wekilleri bardyr. Hökman bolaýmaly. Olar doğrulugyna çekilli gitdi diýmek mümkin. Eger siz halkara guramalar, Birleşen Milletler Guramasynyň, Ýewropa Birleşiginiň şulaň şo taýdaky syýasy wekilleri bilen, dat bilen habarlaşyp bilmeýän bolsaňyz, öz arzaňyzy, öz derdiňizi, haýyşyňyzy şolara ýetirip bilmeýän bolsaňyz, onda siz şunu edin. Daşary ýurtly jurnalistler bar. Baş otaydy. Uşdan tutma, hemmesini aýdyp çykym, hemmesinden haýyş edin, aýdyn. Biz şu bizi taşlady ýurdumyz. Bizi şu taýdan gaýrat edip alyp çykyn.
diň. Size bir mysal, size bir görelli. Türkiýeň watandaşlary, Türkiýeň studentleri aýag allygyna türk kanallaryna Türkiýeň studentleri çykyş edýär. Sosial mediada da aktiw paýlaşýarlar, hemme zady. Hemme gören eşden zadyny surata, video alyp arhiw edip paýlaşyp gidip oturýarlar. Men gawat gelmedim. Bize iyi berýän, bize maglumat iyi berýän Ukrainadaky türkmenstanlardan başga bir blogger hökümünde ýa bir ýöneki bir watandaş hökümünde sosial mediadan bu Ukrainada bolup duran hakykatlary öz başyndan öz töwereğinde bolup duran zatlary bütün dünýäge ýaýrady oturan Türkmenistany bamy bir Türkmenistanyň şolar ýalyky videosy zady şolar ýaly bamy mene duş gelmedim. Duş gelen bolsaňyz gaýrat edip bizem habardar edin. Önümeň diýjek bolýanlarym. Hakykaty gizlediňiz bolany. Hak köpüňiz hakykaty gizleýänler. Hakykaty gizlemek üçin hakykaty toňy ýumurtga batyrşýaly etjek bolýanlar ýa-da pişiň nemesini gömüşýäli etjek bolmaýar. Eger siz Türkmenistanlylar, Ukrainadakylar özüňizi halas etdirmek isleýän bolsaňyz, halas bolmak isleýän bolsaňyz, diktatorlyk rejimi sebäpli Ukrainada haram ölmejek bolsaňyz, siz hakykaty gizleme. Hakykaty bütün dünýä jar edin, seredin. Beýleki ýurtlaryň siz ýaly watandaşlar näile aktiw internetde. Özüňiz etip bilmeýän bolsaňyz şolar aýdyň, şolar siziň adyňyzdan etsinler. Siziň ýagdaýyňyzdan bütün dünýäň halk köpçüligine, dünýä köpçüligine eşitdirsinler. Ine Türkiýeň studentleri Türkiýede taşlady watandaşlaryny. Türkiýede Türkmenistandan bir Türkiýeň hökümeti, Türkiýe diýsen döwleti däl. Türkiýeň hökümetinden bir Türkmenistanyň hökümetinden galar ýaly tarapy ýok. Hawa, olaryň taşlady hiç kime ýe çykmady. Ýöne aýag allygyna kanallara, telekanallara baglanyp çykyş edip, iň soňunda ün çekdiler. Iň soňunda näme boldy? Mejburi ýagdaýda şolary edip Ukrainadan alyp çykmagyň külkülüne düşdiler häzir. Hökümet etmese de hökümete degişli däl guramalar aktiw Türkiýede. Bizdeki ýalylar. Şolar bir zat edip şo öz türk watandaşlaryny Ukrainadan oduň içinden alyp çykjak bolýarlar. Bu topar plan edilip ýör, ylganylyp ýör. Ýöne biziň türkmenstanlarymyz üçin edilýän olar ýaly çynlyka hiç zat ýok edil häzir. Şoň üçin Ukrainadaky türkmenstanlar öz araňyzda guramaçylygy ýoly goýun. Öz araňyzda özüňize wekiller seçin. İspisek sanaw döredileni gowy. Ol sanawy Türkmenistana Daşary işler ministrligine ýa haýdan bolsa häzirki Türkmenistanyň diktatorlyk hökümetiniň bir şuwulçusyna, ýallakasyna, ýalýagysyna berip buluşdurmaň ýagdaý. Olardan size peýda ýok. Olardan türkmen halkyna, türkmen döwletine peýda ýok. Size peýda bolun. Size peýda segermiş olam. Şoň üçin ýalňyşma. Bir iş eden wagtyňyz her sekund siziň üçin şu wagt ullukan ähmiýete eýe. Ýene bir zat. Kiýewdäki we Harkowdaky we beýleki şäherlerdäki esasy men Kiýew bilen Harkow aýdýan näme üçin häzir gaty erwet daşda goruny gawa almak üçin taýýarlyk görülir. Gawa alnaýsa Kiýew bilen Harkow siz çykyp ýetişmeýäňiz. Çykyp ýetişmeýäňiz. Bir türk ýüzüniň bir türk telekanalyna men interwýusyny dinledim. Şol türk ýüzü näme diýär? Men inni näme etjek soňky kararyň diýär. Gürleşýärler, zat edýärler telekanallar. Suw gutordy diýär, ýymit gutordy näme etjegimizi bilemiz. Hawa ýurda da gidip bolanok. Ay biz taşladylar bizi diýär. Türk ýüzü bizi taşladylar diýär. Öz türk kanalyna çykyş edýär. Gün aýda otur. Ondan ol alyp barjam habarlar alyp barjam sonra inni näme etmekçi diýär. Aýma näde elime tüpüň alyp çykjak. Beýdip diýär bir haýdan bolsa bir gülle, oko, raketa, bomba garaşyp, ajalyňa garaşyp oturanyňdan
Ukraina halky bilen bile diýe. Men şuňky şu taýdaky durmuşymy, men ykbalymy pozanlyğa şu haramzada we şoň goşunlaryna garşy diýe urşak diýe türkçe. Onuň bu Türk kanalyna alyp barjy soraýa. Siz diýe bu diýe kararyňyzy diýe öz enataňyza, maşgalaňyza aýtdyňyzmy diýe. Olam ýaňja olar bilen gepleşip goýdum. Olar diýe öz gyýdyny gowy tanýar. Görýärmi? Nähili özüni gowy niýetdi. Nähili gurulýa özüm gyýdy diýersiň, aýal maşgala diýip köp samtyk orta asyrdan galan ýyda düşünjeli gowy niýetmeçilik etjek bolar. Ýöne Türk gyýdynyň karary. Türkmen sanlar. Sizem yatmaň, men size urşuň diýemmok. Hemme ýoly deňek görüň. Çykyn Kiýewden, Harkowdan. Mümkin bolsa Polşan, beýleki serhetler bar, Slowakiýa bar, Rumyniýa bar, Moldowa bar, Belarusiýa bar. Şo serhetlere gidip geçşek bolun. Maşyny barýan türkmenlere Türkmenliň maşyny rakete bilen vurup türkmenleri öldüripdirler, türkmen sanlary diýerler. Indi şeýle bir ýagdaý bar. Elbetde bu haramzadaň özü, eskerleri bular häzir kelledi giden bular. Bulardan her zada garaşaýmaly. Ýöne şonda da uruş ýagdaýynda şeýle bir ýagdaý bar. Idi dilleşler, mehruman dogunlar. Uluň içinde däl wagtyňyz şu taýňyza eliňize ak matadaň. Bu bütün uruş ýagdaýyndaky ýurtlarda umuman uruş ýagdaýynda ak mata diýmek bir tarapsız hiç ili uruşa gatnaşmayan diýen manyda. Şoň üçin eger ulug bilen gitjek bolsaňyz serhede başga ýurdun araçaýyna onu hükman ulugyňyzyň bir ýerinden ak mata görünüp dursun. Ak mata daňyň bu ýaraşyň hem alamaty hem uruşmaýanyň, uruşuň tarapdary dälliginiň alamaty. Birinin bolmasy birine şunu görüp hiç tat diýmediler diýip men umyt edýän. Ýöne ýene bir gede. Kiýewi, Harkowy gawa aýtalar. Biziň bilen habarlaşýanlar, näme üçin men beýlek şäherler aýdamok? Beýlek şäherlerden biziň bilen habarlaşýan ýok. Biziň bilen habarlaşýanlar Kiýew bilen Harkowdan habarlaşýan türkmenstanlylar. Daşyňyz gawarda çyka bilmeýäňiz. Kıyınlar. Ansasat ýok. Ýöne şonda da eýdip, beýdip siz öz janyňyzy halat etjek bolun, gaýrat edin. Aýdyşym ýaly. Daşary ýurtlaryň jurnalistler bilen üns vermede. Aýdýana, hani türkler aýdýar, gapydan girseň, gapydan kowsalar penjereden gir, penjereden kowsalar o tüýnükden gir diýerler, edil şolar ýaly. Tä öz diýeni kabul etdirýänçä, maksadyny ýetýänçä ýapyşdyp durma. Alyp çykyň öňüňizi şeýdi. Bolmasa Kiýew bilen Harkow gawa alnandan soň onuň daýdy. Maslahat soraýan. Inha maslahat. Men başga näme diýsem maslahat berýän. Hükman halkara guramalara yetirin derdiňizi. Başyňyzdan geçirýän ýagdaýlaryňyzy hükman bildirin şolara. Habarlaşyň adam hukuklaryny goraýan guramalar bilen. Türkmen Helsinki fondu bilen habarlaşypsyňyz. Dowam edin. Gatnaşyga dowam edin. Näme görýän eşitýän zadyňyz bolsa, hemme hakikatyňyzy şolara ýetirin. Habardar edin şolary. Köp zadyňyza
peýdaty bar. Köp zada peýdaty bolýar şu. Hakykatdy gizläp ýygyşyryp oturma. Bombadan goranýan şol gorow, gorow ýerlerindäki türkmenstanlar Allah kuwat bersin. Allah sabır bersin. Ýagdaý kyn. Ýöne eýdip halkara guramalaň şo taýdaky wekillerine ýüz tutun, özüňiz çykardyň şo taýda. Türkmenistanyň pasporty bilen eýtmez ýok, synaşyň. Görkezin hemme zatlary. Görkezin Türkmenistanyň kronikasy. Tahypasy bar, saýty bar, neşri bar. Şo taýda Türkmenistan bilen baglanşykly ýygyderli ýagdaýda habarlar çap edilýär. Görkezin şonu. Serkede baraňyzda Türkmenistanyň ýagdaýynyň edil uruş bolmasa-da bäri ýanyny öz diktatorlyk hökümeti tarapyndan çykgynsyz ýagdaýa salynanyny, halkyň gyrylýanyny hemme zady görkezin, düşündiriň şolary. Düşündirip bilseňiz şolar sizi serhetden goýberer. Gürleşip bilmeýän bolsaňyz, maňa habar beriň, men gürleşip bereyim. Başka näme diýin? Başka näme etip bilýän? Şolar ýaly ýagdaý. Şoň üçin aglamadyga emzik ýok. Göreşmeli. Öz ykbalyny, öz netibäňi göreşip almak. Şoň üçin göreşiň. Men size berjek netigatym şu. Inni komentariýalara geçýäs. Nusoýgala. Salamu aleykum. Was wagşy KGB Putin bizçe düşünmeýärmiken? Düşünmeýär. Megerem Garagystan ýaňa gany tepesine uranlar. Edilýär şeýle ýöne. Nusoýgala bilemok ýaşyň näçe ýöne biz Sovet Soýuzynyň, Sovet döwrüniň iň soňky ýyllaryny görüp galdykda şu neme darganyna, Sovet Soýuzy darganyna biz okuw götürdük. Şol nesil bilen biz. Inni biz maşgala bolup bu diktatorlyk rejimlerine garşy göreşip şo ejir çekmedik bolsak, biz gara taýyna alınmadyk, ýydarlanmadyk, haýwat atylmadyk, etmedik bolsak, belki munça düşünüp bilmezdik biz bu adamlara. Bizem düşünüp bilmezdik. Şoň üçin näme o da özüne bas, ötmese gerek diýär. Bize ot basyldy, şoň üçin biz başyndan bäri aýdyp gelýär. Şu diktatorlar bilen, diktatorlary gollaýanlar bilen, diktatorlaryň satanyň arasyna gyjyklap berýänler bilen, şolaň ýallaklary bilen, satançylar bilen, ýalançy kezzaplar bilen düşünşüp bolano. Şolar bilen ortaň aýdyşýaly. Zalotaya seredine diýär. Bir umumy bähwitde, bir umumy düşünjede şolar bilen nemet bolano. Alalaşyp, düşünşüp, hereket edip bolano. Olar adama meňzeýär, ýöne ruhy adamyň ruhy däl ýaly olar. Olar jypdyrun, kezzap, ýalançy, gözü gana doýmaýan wagşy olar. Ene jana kuş Putin ganhor katil, ýani ganhor, Allah belasy bersin. 41-45 öwürdi Ukrainanyň ýa. Intak işat görmediňiz, intak boy. Bu intak başlamady bular. Bular ýöne başlajak bolýar. Bular başga da garaşýardy. Düp götür. Ay Ukrainanyň goşuny boýna ger.
Ukraynalar da derek yok, eyle beýle diýdiler. Ukraynalar taýýarladylar. Gowy taýýarladylar Ukraynalılar. Şoň üçin Ukraynalyň instruktorlary gaty tejribeli adamlar. Elbetde orslaram nemede? Ýöne yalan habar bilen ýola çykdylar. Edil biziň aktrislerimiz, biziň oppozisiýa sumoklarymyz, aktivist sumoklarymyz diňe absurd yalan habar bilen hereket edýär. Putinam yalan habar bilen hereket etdi. We soňundan aldy. Ýene bir täsin bir zat bar. Şuň inni şu bildirişi goýup şu Ukrainadaky türkmenleri halat etmek temasynda bir gün ýaly etjek, gyzgajak. Bir sagata geçmejek görünüşde diýip bildiriş goýup maslahat edip görkä bir eňneşlerimizden biri bir videodan bir başga bir kanallarky videodan bir bölejik iýerdi. Ondan olam ýaman täsin. Inni iki tane adam gürläp otyr. Kanaly alyp barýan, kanalyň eýesi ýaly görünýän adam Putin'e garşy gürleýär. Putin'i ýazgaraýan ýaly, tankid etýän ýaly, Putin'e garşy ýaly. Ýanyna alyp bile gürleşip oturan adamy Putin'in resmi işgäri. Putin'den resmi aýlyk alýan adam. Absurduň mara. Hudaý haklaryn näil görünüşi diýjegim bilen mokda. Absurduň ömür bara, in gutoranyň gutory. Men bu adamlary düşünüp bilenmok. Ona maňa ýeberýär şu bölejik videony, sen şoňa düşünýärmi diýe. Men düşünýän idim. Ýöne sen näil baha berýän, sen kesip ýeberdiň diýdim. Bular aşy diýip otur diýe. Bular Russiýa barada da diýip otur. Bular Türkmenistanlylar, Allah oturan adamlar awlar. Bular kezzabına mara, Hudaý haklaryny kim bilýär? Intak nemede literaturada ýok bular ýaly kezzap. Bular ýaly ýalançy, bular ýaly nemeler ýok. Ýok. Göremedik. Men 100% garanti berýän adamda taryhynda hiç bir döwürde şular ýaly ýalançy, şular ýaly kezzaplara hiç kim duş gelmedi. Mundan soňra gelmäge bolsun. İlkinjiler we soňkular şular bolsun diýip men gije ony dileň edýär. Şol onun pikir etip görün. Putin'in aýlyk alýan Putin'in işgäri şolar ýaly bir Putin'e garşy ýaly hamala gepleşikde akıl satyp otyr. Men hayran, näme bolup ýör bu dünýäde? Men hayran. Meryem, Ukrainadaky türkmenleriň Hudaýjan kömek etsin, tabry bersin. Allah da kömek edýär, dogry ýöne özüňem göreşmeli, dyrjaşmaly, ýatmaň, günüňize kaýyl bolma. Urunuň. Aýdýana. Hökman halkara guramalyň ýene gaýtalaýan, gaýtalajak, näçe gaýtalamaly bolsa gaýtalajak. Gaýtalaýan diýme, gaýtalajak. Soňundan teredýänler bolup biler. Bir adam bir zady bir gedekde kellesine galman, 3-4 gedek diňlänne galyp bilýär. Gepleşige girdiğine dinlemäge ýatanyp biler, şoň üçin. Halkara guramaly, Birleşen Milletler Guramasynyň dürli adam hukuklary, dürli söwüş ýagdaýlaryny synlaýan halkara ekspertler, işgärler, jurnalistler, zatlar bar. Hökman bar görýäňiz şolar. Hökman duş gelýäňiz şoň. Bolmasa da pres ýazylan bir zat bar bolsa, aýdyň Türkmenistanlylar şolar ýaly ýagdaýda. Diktatorlyk hökümetimiz oğlum bize pul vermän, maşgalalarymyzyň pulunu geçirmän, kyn ýagdaýda bizi goýdy daşary ýurtda innem oduň içinde galdyk. Innem uruş odunyň ortasynda galdyk. Gaýrat ediň. Bize humanitarny kömek, humanitarny diýilende bütün proseduralary aýryň. Kelläňizden çykaryň şuny. Serhetden Türkmenistanyň pasporty bolan adamy geçiren ok. Wizasy gutorony geçiren ok. Onu ýadyňyzdan çykaryň. Bu gıýbat gurrunlardan arasalan, saklaň özüňizi. Bolanok diýen zat ýok. Bolanok diýen zat nerede bar? Türkmenistanda bar.
Şolaň birinji aýaty. Bismillahirrahmanirrahim ýerine bolanok şolardy. Bolanok bilen başlaýarlar. Bismillahyň ýerine bolanok şolardy. Siz Türkmenistanda däl, Hudaýa şükür. Awu kyn ýagdaýda oduň içine, urşuň ortasyndan garlyňyz. Şonda da halkara guramalan wekillerini tapjak boluň, şolar bilen gürleşjek boluň. Jurnalistler bilen iň bolmady diýende jurnalistlere aýdyň. Aýdyň şolara. Hökman şo jurnalistlaň serhet geçelgelerine nemeleri bardyr. Öz habar gulluklaryndan, telekanallaryndan, zatlaryndan tanışlary bardyr. İň bolmady, iň bolmady diýeli. Kiýewdäki, Harkowdaky, beýleki ýerdekilerim şeýsin. Iň bolmady diýeňize näme diýeň? Şolardan şo taýdaky serhede bardyňyz da, geçiben bileňiz ok, şo taýdaky, şo taýda interwiu beriň. Janyňyz şu taýda dur. Şu taýda dur janyňyz. Nämeden gorkýaňyz? Ölüm dur, burnuňyzyň ujunda dur, ölüm. Nämeden gorkýaňyz? Interwiu beriň. Şulara ýalaky ýagdaýda bizi geçiriň diň. Sizi aňsa-daňsa saklap bilmezler. Sebäbi humanitarny ýagdaý, sizinki humanitar, sizinki ynsanperwerlik ýagdaý. Birleşen Milletler Guramasynyň ähli umumy adam hukuklary jarnamasyndaky jogapkärçilikleri hökman ýerine ýetirilmeli. O taýdaky ýurtlar ýerine ýetirýär, Türkmenistan däl olar. Ukrainada da däl olar. Haýsyna barsaňyz, gün şey diýen, men adam hukuklaryny talap edýän, öz hukumy talap edýän. Adam hökümine, öz hukumy, men humanitarny ýagdaýda maňa humanitarny kömek berin. Men humanitarny ýardam isleýän. Başga işlatda men humanitarny ýardam isleýän. Men öz ýurduma gidip bilemok, gidäýem de men ýurdum şolara ýalaky ýagdaýda. Meni pulsuz hiç tatsız goýdy Ukrainada. Eýdip bir garnym aç, bir garnym dok günümi görýärdim Ukrainada. Muňa müsüzne uruşturdy. Men özümi halat etmeýi isleýän, maňa humanitarny kömek ediň, meni çykaryň şu ýurtdan. Gaýrat ediň. Men şu özü oşo bar şo serhetdäki ýurduňyzda Türkmenistanyň ilçikanaty bar bolsa, aýny oňa da men o taýyk barjak diýsem, olaram oňa jaň etse, olaram ýok gerekkäliğinde işin bulaşýar. Türkmenistan diplomatlaryny, Türkmenistanyň ilçihanalaryny, konsulhanalaryny, Daşary işler ministrligini ýeriň düýbüne gitsin şolar. Goşmaň şolara hiç ýyl. Halkara guramalar, adam hukuklaryny goraýan guramalar, jurnalistler bilen birlikde hereket edip alıp çıkın özüňizi. Başka ýurda geçin. Hiç zat bolmadygyny Belarusiýanyň serhedine geçin. Belaruslara düşündirjek bolun. Belarusiýanyň üstünden Russiýa gelip bilseňiz, charterly reisler bilen Türkmenistana gelip bilýäňiz. Muny näme üçin aýdýan? Türkmenistan gülýäli, men Türkmenistana gitmesem bolanok diýip aýap diýip ýatanlar bara. Bagry badaşanlar şu diktatorlyk bilen. Şu diktatorlyga baryp özümi aw etjek, iým etjek diýenler bar. Şolar ýalaky. Jelladyna aşyk bolanlar bar. Şolar üçin aýdym. Belarusiýa variantyny, ýoluny. Hökman goluňyza akmataňyň. Başka näme diýeyim? Ramazan juma. Bizinkiler hiç tada göz yetirmeden, azap görmeden taýýar aşyň eýeri boljak bolýarlar. Gynnan tamam şeýle Ramazan juma. Azatlyk radiosyna işleýän döwrümizde jaňa diýä, sesi berýär, gürleşýär. Anniýa munça ýyllap işlediň Azatlyk radiosyna diktatorlygy diýä neme etmediňe, agdar bilmediňe, Türkmenistan düzeldi bilmediňe. Jurnalist siýasatçy däl. Revolýusioner däl jurnalist. Bir radio, telewizioniýa bu hökümete agdarmak bilen meşgullanýan gurama däl. Siýasy partiýa däl. Şolar ýaly sen aýdyşyň ýaly. Ýok. Edip bersinler, biz keypini nemedeli, göreli. Keypini çekeli.
Adalet peşinde. Gynansaň biziň halkymyz üçin gorku ölümden üstün. Kim bilýär, habara çyksak Türkmenistanyň garnaşlaryna azar bersinler diýip hem alady edýänler. Munyň hem dogry. Ýöne ho, ölüm burnuň ujunda durar. Mundan beter näme boljak? Merk gerekmi diýe. Mundan beter merk gerekmi? Ýani ölüm gerekmi? Sen ölüňden soň näme peýdasy bar? Hı? Ya Hudaýdaklan maýyp galdyň. Bir bombaň bölegi bir zady etdi, maýyp galdyň. Işe ýaraň ok, eliň aýaň tutanok. Hawa? Degdimi soň şo gorkokluňa degdimi? Ýa-da geleňsizligiňe, nalaç edýänligiňe degdimi şo? Bu soýgala altyn ortalyk tapyşyp bolanok. Men sizden kiçirek, ýokary bilimli, ýaşuly, howsarlan bilen köp çekeleşýän. Peňi-de dogry düşünşip bolanok, gaty dogry. Ömrüň uzak bolsun. Şonu etmäge dowam et. Näme? Oraz gelli gurgun bolmaly. Şu owasanyň habarlaşýan kowumlarymyzdan, doganlarymyzdan. Arslan geljek diýseň men saňa gatnaşak diýseň wagtyň bar bolsa, mümkinçiligiň bar bolsa, saňa nimeni uradyp bilýän. Sepi. Häzir men sepi şu taýy goýaýyn. Gelmek isleýän, gatnaşmak isleýän watandaşlar gatnaşyp biler. Goýdum sepi. Owan sanaky doganlarymyza köp salam. Salam salam diýe Arslan Muradow by Diokletian ýaman nemäň nickname'iň nemäň kyn lakamyň dilim aýlanany. Jan gelli. Boş geplemäni goý inni haýyş diýe. Gel dogry geple. Gel, men doldurup bereýin seni. Gel. Gel ana sepi berdim, men seni doldurup bereýin, gel. Boş gepleýänmiş. Talibanlaram öz raýatlarymyzy aljak diýdaý diýe. Ana, hawu. Talibança ýok kowşular. Taliban bolmasa ortaň aýdyşaly galadyransly bir ýedaý bir sürýäl nemelay. Medeniýet ýok, iştat ýok. Ýöne şolaram öz watandaşyna eýe çykýar. Şonça ýok. Ganym duşmana bir diktatorlyk rejimi Türkmenistanyň we türkmen halkyna ganym duşman. Ganym duşman. Ary baýaly. Belki bulan aňyrtyndaky ata-babalary bir wagt türkmenlerden ýeňilenler. Ya türkmenden gapysynda gulgurnak bolanlar bular. Belki şeýledir. Indi şoň üçin ary alýanlar bular. Türkmen halkyndan, Türkmenistan döwletinden. Mene başga nähili düşünjegim bilemem. Adalet peşinde. Putinin gitmesinin Türkmenistana tähir nähili bolarka? Gaty gowy bolar. Putin gitmeginiň täsiri Türkmenistana gaty gowy bolar. Türkmenistanyň Putinin gitmegi diýmek, Russiýa Federasiýasy ýaly ullukan bir ýurdun. Onda da olaň bilimi, zady, adamlarynyň bir sunwat, medeniýet nemeleri gowy. Gowy aslında. Ýöneköy halk däl. Olar aňsa utgoşukluk uygunlaşyp, utgoşup biljek. Garmoniýa ýoly goýup biljek. Ýewropa medeniýeti bilen halk. Dünýä sistemasy bilen. Ösen jemgyýetler bilen sazlaşykly, utgoşukly işleşmek, ýaşamak kynmy? Ýa-da Ýugurdy korrupsiýaň eline berip tala işini görüp tozdurup oturlar ýugurdy. Russiýany. Putin gitmeginiň Türkmenistana täsiri ilki bilen Russiýaň
Russiýa medeni ösen jemgyýetleň dünýä döwletleriniň hataryna goşulma prosesine başlar. O taýyk Putin'den soň geljek adamlar NKVD'den miras düşerleri, Stalinçiler bolmaz. Döwrüň şertlerine görä hereket edebilýän, siýasat edebilýän, düşünebilýän, oýlanybilýän, döwrüň şertlerine görä ýaşajak bolýan adamlar, ansaplar gelir. O gelenden soň basywalçylykly siýasaty dowam etdirmez. Orsla basywalçylykly siýasaty dowam etdirmänden soň Putiniň gitmesiniň Türkmenistana täsiri näil bolar? Edil Türkmenistanyna da Orsuň täsirinden çykdy, häzir Türkmenistan Orsuň täsirinde. Kim näme diýse diýsin, ýok Amerikanlar bar, ýok şular bar, olar bar, bular bar diýbersinler. Orsuň täsirinde Türkmenistan. Bütün şo taýdaky respublikaly region Orsuň täsirinde. Hatda Talibanlar bilen hem Orsuň arasy gaty gowy. Hawa keseliň başy, keseliň öýjügi bir organizmi, bedeni gözüňe getir adalat peşinde. Bir adam yarany. Şeýlemi? Bir adamyň bir ýerine erbet bir çyýmyn çykypdyr. Çyýwan çykypdyr. Sen şo çyýmany operasiýa edip iriňine zadyny çykaryp, şo taýny oňoroňdan soň beden adamyň bedeni özüne gelýär, dogry dälmi? Ýa-da bir aýdaly rak, bir çiş ýa mäz bir zat emele gelipdir. Şonu aýrandan soň adamyň bedeni özüni arasalaya, şo keselden hastalykdan gutulýar. Edir şolar ýaly gözüňe getir. Putin hem şolar ýaly. Rak keseliniň öýjügi Putin we Putinçiler. Şolar gidenden soň awtomatik ýagdaýda Türkmenistanyň öňe açylýar. Türkmenistanyň bagty açylýar diýen men sana. Ana täsir şolar ýaly bolar. Şeýle bir ýa-da ýaşka agam Balkanawat şäheriniň häkimliginiň näme? Balkanawat şäheriniň häkimliginiň çykyş edip bereganda korrupsiýa bar, habar bar bärde Balkanda. Korrupsiýa Türkmenistanyň diktatorlyk rejiminiň konstitusiýasy. Şo bolmasa bolanok. Şo bolmasa bolanok. Şoň üçin diňe Balkanawatda däl tutuş ýurtda her bir watandaşda korrupsiýanyň täsiri düzgüni bar. Iň öňe koýjada otla bilet petek aljak bolsaňam, ýa uçara bilet da aljak bolsaňam, ýa çagaňy mektebe ýazdyryjak bolsaňam, işe girji öňe koýjy zatlarda da viziatka para peşkeş bermeli. O korrupsiýa dälle näme goý? Aşakdan ýokary gitdi. Iň öňe koýjy döwletiň işgärininden, iň öňe koýjy döwletiň watandaşyndan belli derejede bellenen müdür bolsaň, arçyn bolsaň şunça bermeli. Bir edarada, meselem polisiýa edarasynda, polisiýanyň garawulundan, polisiýanyň jaýynyň içini arasalaýandan başlaýan ýöneki işgär leytenandy, kapitany zady hemmesiniň nemesi bar, salgy paçy bar. Korrupsiýa konstitusiýasyna görä tölemeli şolaň nemesi bar, bermeli viziatkasy, parasy bar. Şolar toplom hemmesi gidýär haramdaga barýar. Diňe ol Türkmenistanyň baýlyklarynyň, zatlarynyň pulu däl. Şo zatlarym olar alyp oturýarlar. Agam siz bilen nähili habarlaşmaly makala we menne size aýtmana Türkmenistanyň içinde men prezidentime ýetirip beriň aýtjak zatlanma. Ina şu aşakdan geçip duran neme vardır? Hatlar. Şoň içinde
Biziň bilen nähili ara gatnaşyga geçip bolýa, habarlaşyp bolýa, hemmete şo taýda bar adresler. Ana şu wagt habarlaşmak üçin Facebook we Twitter, e-mail belligi, Türkmenim TV, İngiliz kartları bilen. TikTok, Türkmenim Nokot TV, Instagram, Türkmen Demokrasi, İngilizce. E-mail, Türkmenim TV, e-mail belligi gmail.com. Geçip dur aşaktan. Seredip aşaktan alıbilýäňiz. Ýaşka dowam edýär. Kim bar bolsa şol agamyň nomery bilen habarlaşmak üçin nomeryň beräýiň diýär. Men e-mail bilen habarlaşýan, ýanky sosial ulgamlar bilen habarlaşýan, hiç kime nomer beremok. Hem öz howpsuzlugum üçin, hem men bilen habarlaşjak bolýan adamlaryň howpsuzlugy üçin. Balkanda mafia agam men dokumentlerimi aýdyp beräý diýjek boldum. Düşünemok bir da daýalym. Bolly habarlaşalyň, men bärde protez görkelmeli bolsa da ba. Yok, protest demesen ýygnarlar da sen näme? Protest aňsat etip bolýar näme Türkmenistan? Olar ýaly aňsatçylyk ýok. Bir sagat boldy efirimiz. Şoň üçin şuňky efiri şeýdip jemlesem diýýän. Eger ruhsat bolsa, mekromanda. Häzir şu maglumat ýazan bir watandaşymyz bardy. Şoň maglumatyny häzir göreýin. Geçenki efirden soň gelen hat, men efiriňe ýetişip bilmedim diýe. Padwalla Harkowda ýatan Türkmenistanyň ýaşlaryň ykbaly barada maglumat aýtjakdym diýe. Şoň üçin indiki efiriň wagtyny aýdaýdyň diýip paýş edipdir. Men oňa da iýerdim. Ýöne habarlaşyp bilmedi. Ukrainada bolsa elbetde Ukrainadaky ýagdaýlary özüňiz bilýäňiz. Gaty kyn. Şoň üçin ýene de bir gez. Iň soňgunda häzir efiri jemlemezden öň ýene bir gez aýdym. Ukrainadaky türkmenler nädip halas bolmaly? Olar nädip halas etmeli? Olar özüni halas etmeli. Olar özüni nädip halas edip bilýär? Birleşen Milletler Guramasynyň Ýewropaň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, orçasy OBSE. OBSE. Ya adam hukuklary guramalary, ya da döwleti degişi bolmayan guramalar başlataýdy. Şolaň wekilleri bilen, işgärler bilen gürleşip özüňiz humanitarny ýardam soraň. Ýardam nämetidi? Ukrainadan başga bir döwlete çykmaga kömek etsinler size. Tapawdy ýok. Haýsy ýurt bolsa bolsun tapawdy ýok. Moldowa bolsun, Belarus bilen bilmedim bolarmy bolmazmy? Sebäbi Orsan tarapyndan. Belarus bolsa da ziýan ýok. Ülke ýurt saýlap durma. Ukrainadan çyksaňyz kaýly bolun. Çykyň Ukrainadan. Ondan soň adam hukuklary guramalary bilen habarlaşyň. Biziň bilen habarlaşyň. Ýol görkezeli. Başka näme diýin? Bolmasa Kiýewde we Harkowda padwalla ýatanlar. Raketalardan, bombalardan, oklardan, hüjümlerden goranjak bolup gaçyp atalgada oturan Türkmenistanlar. Harkow bilen Kiýew gawa we alnandan soň şansyňyz ýok. Şansyňyz ýok. Şoň üçin paýtagyt Kiýew bilen Harkow beýleki esasy şäher. Şu iki şäherdekiler beýleki şäherdekileň olar ýalyky neme däl, agyr däl ýagdaý diýip bilýän, bilenmok. Edil olar ýaly. Iň sebäbi biziň bilen habarlaşýanlar Kiýew bilen Harkowyň içinden. Men şoň üçin maňa gelýän habarlar esasynda öz tasdikladan maglumatlar mesasyny men size aýdyp otyrym.
Şoň üçin Kiýew we Harkowy, Dolu, gawa mankalar gaçyň. Gaçyň çykyň şo taýdan. Iň bolmanda, başga ýurda gidip bilmediňizmi? Ukrainaň başga ýerine gidin. Ukrainaň hemme ýeri elbetde neme bol edil olar ýaly dafkyny bolmajak. Olar ýaly allym merdimli, öllüm galymly töwgeçiň bolmajak. Başga ýerlerine geçäýin. Bolmasa. Başga men näme diýjegimi bilenmek. Ýaşka ýygnap bilmeýärler meni, diýirligime ýygnap bilmeýärler. Şolar men özümi kesýän. Borly tabletka içeýin bolmasa men ölmäne taýyn bizar şu häkimden wapşe näsa edip barýa adamlary meseleni çözmän diýe. Ine nosoýgalam. Ýaşka eger ölmeli bolsa duşman ölsün diýe. Haramzadalar, kezzaplar ölsün. Ýaşka, sen näme üçin ölýän? Ştaýda ýene bir gynançly waka bar. Şoňa hem gynanç hem duýgudaşlyk bildiretim gelýär. Türkiýede bir watandaşymyz ýaşaglan şu çykkansyz ýagdaýda şu durmuşyň kynçylyklaryna çydap düzgelip bilmän öz janyna kas edipdir. Şoň üçin gynanç bildirýän tanış bilişlerine, maşgalasyna näme diýin? Aňsatdal çydamak biziňem ýüregimiz daşa urulyp gitdi. Hasratdan, aýraçylyga, şu satançylyga, dönüklüge, tökmetçiligi, haramçylyga, duşmanlyga gynanmakdan. Allah kuwat bersin. Kelam geldi, salam vatandaşlar diye. Kelam salam. Bir efir yapacak bolup otyrdyk. Açacak goýjak zadyňyz bar bolsa aýdyň. Şunluk bilen şuňky efir üstaýda tamamlandy. 5-nji gün, 6-njy gün ýylyna 2 sany efir edip bilýäs. Ýaýlym edip bilýäs. Şuňky şol Kiýewde we Harkowda padwarda oturan oglanyň haýyşy boýunça gyssaglor ýagdaý bolan soň atatdan naşar ýagdaýda şu gün efiri etmeli boldum. Şolaň haýyşy bilen padwarda oturan ýerinden men näme edip bilerin idim. Elimi wujdanymyma goýdum. Men näme edip bilerin. Şolaň sesini, şolaň problemalaryny dünýä ýetirip bilerin. Men edip biljek zat. Hakykatlary dünýä ýetirin. İň gowy metod şu, hakykatlary gizlemezlik, hakykatlary ýaýratmaklyk. Kiýew bilen Harkow şu wagt gawa watsyny alynjak bolýar orta tarapynda. Iki şäher gawalmanka çykyň şo şäherlerden. Edip bilseňiz, başaryp bilseňiz diýilen zat ýok. Başarjak bolun. Size humanitar kömek ýardam gerek. Başka ýurda çykmak. Birinji maksadyňyz başka ýurda çykmak bolsun. Eger başka ýurda çykyp bilmeseňiz, başka şäherlere, has asudarak, owarak ýerlere gidin. Ýöne Kiýew bilen Harkowdan häzirlikçe uzaklaşyň, taşlaşyň. Bolmasa o taýda ýaman elbet ýagdaýlar bolýar. Türkmenligi küççü strategist gardaşymyz, eňneşimiz salam, döwletaga salam, vatandaşlar diye salam. Borsa olagan pikirleneň minnetdar diye. Ýaşka anha şol aşakdan geçýä salgylar, e-mail berligem bar şo taýda. E-mail salgymyz we elektron poçta salgymyz. Maglumatlaryny iýber. Sen maglumatlaryny ýetirmeli ýerlere ýetireli. Jikmejik hemme zady düşündirip ýa ýetirmeli ýerlerine ýetireli. Halkara guramalara ýetireli. Olaram şol aýdyşyň ýaly şo taýda häkimmi, kim şol döwletiň işgäri, nähili bir kanunçylyk edýän bolsa şol zatlary
Sizin ýurdunuzda şular ýazat we ýurdun içinden geldi şeýle maglumat diýip öňüne goýsunlar patladyp. Kelam, galan watandaşlarymyza Allah'ım gowluk bersin, tamanca gelsinler diýe, tamanca öz başlaryny şo taýdan bitin edip alyp çyksynlar. Türkmenimiz entäk biz ölmeliler, gaty dogry. Başgalar ölmeli ilki. Watandaşlar giňirek bolalyň edilýär. Baratok gene gelle baratok. Assalamu alaykum döwlet nähili baratok gowum sen baratok gowy özüň gowumy baratok. İrland Miralow salam watandaşlar döwlet ağa diýär salam. Nusoýgala sag boluň maslahatyňyza diýär sagja bol. Senem sag bol. Kelam. Polşa tanışlar granitsadan geçecek bolup dursaydy. Gepleşdim köpüsy daşary çykýarlar diye kelam ömrüň zok bolsun gaty gowy. Şu gynançly habarlaryň arasynda beňeşli habaram berdim. Aýdyşym ýaly şol serkete bardylar. Polşaň serketinde diýdiňde näme şu. Geçirmejek bolurlar. Bir bahana tapdylar. Sebäbi aňsat däl. Olar ilki bilen Ukrainaň watandaşlaryna kömek etjek bolýarlar. Ýöne ähli umumy adam hukuklary jarnamasy boýunça adam haklary borçlaryna göre watandaş pasportyna watandaşlygyna seretmeliler. Sen humanitarny, sen niýemde şo taýdaklar humanitar ýardama mätäç bolar. Şolara kömek edäýmeli. Şoň üçin eger şo taýdaky serhetçiler geçirmeýän bolsa, şo taýda jurnalistler bilen gürleşden interwiu bersin diýemok. Gorkýan bolsa, meni telewizorda görürler. Haýdan bolsa bir Ýewropaň nemesinde telekanalyna tötenliğin görseler, hiç men ol Ýewropa telekanallarına tereden röýdemok, ol absurdistler, Türkmenistandakylar. Bilip bolmaz elbetde ýöne. YouTube'a da goýsalar, YouTube näme? Arkaýyn hemme kişi üçin eleterliden. Bar aýdalar şolar ýaly gorkýan bolsalar. Biziň Türkmenistandaky nemelerimize ziýan ederdi. O sen janyňy halas edýäň. Eşeý dip düşünür ha? Janymy halas edýän. Öleýinmi diýnäme? Bolmaz ha. Sen öz janyňy halas etmek üçin humanitar kömek islediň diýip sen maşgalaňa azar berilirmi Türkmenistanda? Bersin azar bersinler ýaz. Maňa habar ber. Men şolaň uğruna çykaýyn. Biziňem tanış beşlemizde zatlamyza azar berýärler. Bizem ýetirmeli ýerlere ýetirýäs. Olaram olan gulağından çekke. Gulağından çektireli. Hakikati gizlemen, saklama. Şolar ýaly serhetlerden geçecek bolýanlar gördüňiz wagtyňyzy geçirmediler. Serhetçiler, şo taýdaky jurnalistler bilen, şo taýdaky Birleşen Milletler Guramasynyň Bozgunluk Komitetiniň işgärleri bar. Hukman, bäri tarapda ýaňyr tarapda. Gürleşip bilýäňiz arada tikenekme symam bolsa. Çağırın şolardan birini ýaňyz ýagdaýy düşünürýäňiz. Adam geçirýär diýdi, kynçylyk ýok diýdi. Bir ağamyň özüm gitmedim, gitjek diýsen gidip bolýa, poýezde diýdi. Gün geçse kynlaşýa, diýä gitmek. Kynlaşýa sebäbi daşyn gawa alyp oturýar. Gawa başladylar şu an. Gawajak bolýarlar. Bilemok dogrymy ýalňyşmy 64 kilometrlik konvoy bar diýär. Kerwen. Harwy nemelen tehnikalardan düzülen kerwen bar diýär. Aňasyna bärisine göz ýetmeýän. Bulan maksady näme? Gawa almak. Leningrady gawaçylary ýaly gawa aljak bolýarlar. Mehriban onlar, eger sizde habardat ýok bolsa, maglumat ýok bolsa, bizdäki habarlar, maglumatlar, maslahatlar, nesihatlar şundan ibaret. Şu günkü
Göni aýlymy efiri şu taýda tamamlaýan ýazjak goýjak zatlaryňyz bolsa, aýtjak goýjak zatlaryňyz bolsa garaşjak, bolmasa-da efiri jemlejek. Garaşjan aşakda biziň ara gatnaşyk üçin maglumatlarymyz geçip dur öýdüna. Sosial media Facebook'daki, Twitter'daki, TikTok'daki, Instagram'daki sahypalarymyzdan biziň bilen habarlaşyp bilýäňiz. Oň daşyndan biziň elektronik poçta salgymyz we e-mail salgymyz we Türkmenim TV ingliz harflar bilen. Ýekece we, goşa we däl. TV e-mail belligi gmail.com Türkmenim TV e-mail belligi gmail.com biziň e-mailimiz. Şu taýdan adamlar arkaýyn habarlaşyp, arkaýyn aýtmaly, goýmaly, iýermeli zatlaryny iýerip, sosial mediadaky hasaplardanam dürli ses, material, video, surat iýerip gatnaşyp görler. Hiç kime hiç zat bolanok gorkup görmäň, hakykatdan gorkmaň, hakykaty ýaýratmakdan, hakykaty aýtmakdan, hakykaty gollamakdan, kanaly gollamakdan, kanaly ýaýratmakdan, gepleşikleri ýaýratmakdan, Türkmenin kalanyny gollamakdan, Türkmenim kanalynyň degişli bolan Hereket atly birleşen Türkmen Halk Frontu'na goşulmakdan, gatnaşmakdan gorkma. Bizim hemme adamymyz resmi. Bir kanun hiç adamymyz ýok. Bir hak, halallyk, adalet, kanunylyk isleýär. Türkmenistan döwletiniň adaletli, kanuny ýagdaýda halalca öz-özünden awtomatik ýagdaýda işläp durmagyny, hiç bir watandaşyň geljek gaýgysynyň bolmadygyny isleýär. Hiç bir watandaşda geljek gaýgysy bolmaz ýaly bir sistemany gurup berip ýoluňyz açyk bolsun watandaşlar diýip hemme zadyňyzy urup durup, keýp edip göltep ýetirip, çagalamyzy ulaldyp, altyklamy bilen siziň bilen bilelikde şu yeňişli günlere nädip ýetdik diýip şu günleri ýatlap toý saçakly gatnaşyp görmäň arzu edýär. Şoň üçin mehribandyglar. 3 tane kommentariýa geldi, şolary goýup hoşlaşyp kelam inşallah görüşürüz. Hoş illeşler diýe sagja bol ömrüňiz ok bolsun. Polşa sergetinden, Polşaň araçagynyň ýetiren maglumatyň üçin köp sag bol. Nosoýgala Covidden beterini tapdylar we virus ýatdan çykdy edilýärdi. Öz aýyplaryny özleri açdy diýe gaty dogry nosoýgala. Gaty dogry. Hakykat ýaşka hakykata ýok Balkanna da gaýtam kenbe prokuratura häkimiň polun ýuwmaly bolsa-da ýuwýarlar diýer. Häkim eden etip ýör diýerler. Düşnükli maglumatlary maňa ýetir, men ýetirmeli ýerine ýetireýin. Unda mehribandyglar. Inha Ukrainada, Kiýewde we Harkowda intek şu iki şäherler dolu gawa wasyna alınıp giriş çykyş dolu ýapylyp şo taý aýylganç ahir zamanyň hüjümine duçar edilmänke şo taýdan öz başyňyza alyp çykyn. Oňam ýollaryny size gowy edip düşündirdik. Polşa bilen Ukraina arasyndaky serhetden geçip bolýany kelam ýazdy, habar berdi, tasdiklanan maglumat diýdi, tasdiklanan maglumat şaýa şo taýdan geçip duranlar bar. Polşa serhetden ýöne her gün geçdikçe kynlaşýar diýe günnäl sekund, minut, saat kynlaşyp gidip otur. Sebebi gaty aýlyňyz çaknyşyklar gelýär, garaşylýar. Allah janyň özü, ýagşy zadalyň özü bir zat edip
Şunu bir pälinen gaýtaraýmasa ýa ýeriň düýbüne sokaýmasa şu haramzadany ganyňy uruş diýilen zat iň erbet jenaýat. Iň erbet jenaýat. Hiç wagt uruşy hiç bir görnüşde mamla görkezip bilmeýäňiz. Sebäbi beýguna adamlar öli. Ne hakkan nöküli. Baýlan hiç bir uruşda ýitiren zat ýok. Garyp bazarlar ýöneköy halk. Çağaçyklar gördüňiz padawanda. Diňe çağaçyklar däl her bir adam. Adam bolan adam. Ukrainanyň halkyna hem adam däme. Adamlar adam däme. Olaň gowdurmuşda ýaşamaga haky ýokmy? He? Bu samsyň näme işi wataýdy? Banderaçylarmyşyn, faşistlermişin, millet paralarmyşyn, eýlelermişin, beýlelermişin. Sen aň towgullugyň fezbe. Dünýäň iň saýlama, iň güýçli aň towgullyklarynyň biri. Şo beýleki adamlary öldürdüşiň, zäherledişiň, zat edişiň ýaly. Olara da çäre görüp bilirdiň istesen. Uruş turulma. Uruş turulmanam çöse bolýar. Hani siz Donbass bilen Luganska harap operasiýa gurnajakdyňyz. Nemede näme işiňiz bar? Kiýewde, Çernigowda, Harkowda we beýleki ýerlerde boldy. Hı? Päli ýamany Hudaý urýar. Öz dökün ganyňyzda, nähek ganyňyzda özüňiz bogularsyňyz. Paragatçylyk arzuw edýän mehriban doganlar. Ukrainanyň halkyna duýgulaşyk bildirýär. Ukrainada çykgynsyz ýagdaýda galan Türkmenistanyň watandaşlaryna da duýgulaşyk bildirýär. Hiç hili çekinme. İstenlik wagt şu aragatnaşyk salgylaryndan aragatnaşyga geçip habarlaşyp maslahat sorap bilirsiňiz. Juda bolmady sergetden geçiren oklar şo taýdan habar ber. Kim bilen habarlaşmaly, gürleşmeli bolsa şo taýda gepiňiz düşünür, bilmeseňiz men düşündirýin. Men başga näme kömek edip bilen. Ana şo taýdaky jurnalistler tapyň. Şo taýdaky ynsanperwer, humanitar kömek berýän guramalyň işgärlerini, humanitar işgärleri, humanitar guramalyň işgärlerini tapyň. Şolar size kömek eder. Düşündürüň ýagdaýyňyzy. Türkmen Helsinki fondu bilen täjrübe bermeye dowam edýär. Wienadaky Türkmen inisiatiwasy atly adam hukuklaryny goraýan gurama bilen Farid Tukbatylyň aňy bilen Türkmenistanyň kronikasy neşriýaty bilen hökman habarlaşyp duruň. Habarlaryňyzy, ýagdaýlaryňyzy şolara da ýetirin. Olar metrmeli ýerlerine ýetirsinler. Bizem metreli, olar metrsinler. Bileleşip agdy birlikde eňine berip şu odyň içinden çykalyň bilejek agdy birçe. Ýol açmak üçin bileleşmeli, dayanışmaly, söýenişmeli, agdy birçe, agdy biri taňry bir, agdy alany gaňry bir. Şoň üçin müňlerçe Türkmenistanyň arasyndan 300 gowrak Türkmenistanly bütün Türkmenistanyň ykbalyny çözjek bolup ulgap ýadarlar. Şoň üçin her biriňiz tijenin, biri-biriňiz gollaň, biri-biriňize eýe çykyň we şo oduň, cehennem odunyň içinden özüňizi alyp çykyň gysgaly ýagdaýda. Ertere goýman, soňa goýman, alyp çykyň. Allah jan kömek etsin. Bütün öten geçen ata-babalar, ýagşy zadalar hemmesiniň ruhlary, ýagşy dowa dilekleri siziň ýanyňyzda bolsun. Melaikalar, melekler ýanyňyzda bolsun. Sizi görünen görünmeýän belalardan
alyp çyksan uruş odundan. Sagaman gowja, gowpsuz bir ýere özüňizi eltmeňize kömek etsin. Mehriban doganlar, eri dillerçiler, gadyrdan tomoşaçylar. Türkmenim kanalynyň şuňky Ukrainadaky türkmenleri halat etmek temaly şuňky göni aýrymy garaşylmadyk adykdan naşary ýürüýte haýyş bilen taýýarlanan, geçirilen gurulanan göni aýrymy şunuň bilen tamamlanýar. 5-nji günkü efirimize çenli. Hoş sag bolun, habarlaşyp duruň. Alla ýaryňyz bolsun, saglyk doguşyl.